Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň fonunda Aşgabatyň döwlet dukanynyň resmileri her gün satyga çykarylýan azyk önümleriniň käbiriniň möçörini mälim etdiler. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatly habarçysynyň tasdiklamagyna görä, Bagtyarlyk etrafynda yerleşen 8-nji dukanyň işgärleri etrawyň azyk öpçünçüligi birleşiginden her gün 1 litr plastik gapdaky ösümlik ýagynyň 125 sansynyň 125 kilogram şekerin ve 250 sany towuk buğdunun gelip gowuşýandygyny aýtdy. Şuň ýerden işgärler dukanyň daşyna çykyp, nowata duran ýüzlerçe adama ýüzlendi. Olar ilat ediňe 125 adama ýeterýaly azyk önümleriniň bardygyny aýdyp, galan adamlara nowatda garaşmaň diýdiler. Sebäbi olar her gün 125 adama ýeterýaly azygyň iýerilýändigini aýtdylar. Olar ýagşyň aşagynda nowata duran her adama bir plastik gapda ýağ, 1 kilogram şeker we 2 sany towuk buğduny satdylar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 27 aprelde gurrun berdi. Aýdylmagyna görä saat 9:40-da ösümlik ýagy, 9:45-de towuk buğdu we 10 töwereginde de şeker satylyp gutardy. Ýöne bu önümler nowata duran adamlaryň ählisine ýetmedi. Habarçynyň sözüne görä munyň birden köp sebäbi bar. Birinciden 8-nji dukany değişli etrapçada 150 goloy maşgala ýaşaýar. İkinciden Aşgabatyň goloýundaky etrapdyr owalardaky döwlet dukanlarynda bu azyk önümleri tas satylmaýar. Şol sebäpli şähere goloý owalaryň ýaşaýjylary hem azyk haritlaryny satyn almak üçin paýtagtyň dukanlaryna gelýärler. Bu bolsa öň hem az mukdarda satyga çykarylýan azyk önümleriniň nowatdaky ähli adama ýetmezligine sebäp bolýar. Şol sebäpden dukanlaryň öňünde dawa jenjeller ýygy-ýygydan döräp durýar diýip habarçy belledi. Munyň bilen bir wagtda nowata duran adamlaryň käbiri Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde polisiýa we dukan işgärleriniň ençemesiniň dukana gelen haritlaryň belli bir bölegine ençeme gutu ýagy, şekeri we towuk buğduny ulaglara ýükläp ýer bilen alınıp gidilendigini görendiklerini gurrun berdiler. Türkmenistanda indi 3 ýyl çemeti wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda azyk gytçylygy dowam edýär. Munyň bilen bir wagtda azyk haritlarynyň hususiýetçilerdäki bahalary hem ýygyderli gymmatlaýar. Häzirki wagt döwlet dukanynda 1 litr ösümlik ýagy 13 manatdan, towuk buğdunyň 1 kilogramy 10 manatdan we şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satylýar. Bu önümler hususy dukanlarda değişiklikde 35, 25 we 9 manatdan bahalanýar.